Sebäbi başga towuk ketegiň DTP toparyň ýa-da başgalaryň iki sany žurnaşlýuha bar, birem däl, indi iki boldy olar. Difamasiýa maglumatlary ýaýradyp, bir topar kirli işleri edip, esasam siziň toparyňyza garşy iş edip otyrlar. Men indi ine şu ýerde öz sesimi size goldaw bermek üçin görkezjek. Birinjiden-ä ine düýnküde men 26 sentýabrda şolaň ikisiniň oturan näme programmasyny gördüm. Programmalarynda oturan ýerinde Soýunowa garşy bir topar hapa difamasiýa zatlary aýdyp otyrlar. Ýalan zatlary öz-özünden çykaryp, özem gyzyny ulanyp otyrlar. Bi jenaýat işi, birinjiden-ä. Žurnaşlýuhalar, siz şu zatlary bilmeýän bolsaňyz, häzirden bilip goýuň, bu jenaýat işi. Sizde subutnama bar bolsa, açyk görkeziň. Subutnama bar bolsa, hökümete baryp şo subutnamany ertiň.